Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Musulman doğurumuz şeýle sorapdyr, öýde diwarlara öz suratyny ejen kakan suratyny assaň bolýarmy diýipdir. Musulman doğunlar öýde diwarlara insanyň, haýwanyň, jany zatlaryň suratyny asmak bolmaýa, hökmü haramdyr. Edil şonuň ýaly kirjek heýkeller bolýar, atyň heýkeli, itiň pişiň heýkeli, şular hem öýde goýmak bolmaýa. Bu barada Ulu Gunalar adlı kitaplarımızda bellep geçilýär. Misal üçin İmam Zahabiň Ulu Gunalar adlı kitabyna, İbn Hajar el-Haytamiň Zawajir Ulu Gunalar adlı kitabyna, hadis kitaplarymızda misal üçin Sahih Muslim'in şerhi bolan İmam Nawawiň düşünürşi, Şerh Sahih Muslim'de İmam Nawawi giň işleýişi üstüne durup geçýär we jumhur ulama göre içinde Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim adyny agdaýa, şular haramdyr diýip aýdýar. Diňe musulman doganlar agaç, derya, deňiz ýaly canly bolmaýan zatlaryň suratyny öýde assaň bolýar. Biram şekilli zatlardan çağa oýunjaklaryna ruhsat berilýär, emma galan heýkellere ruhsat berilmeýär. Delillerinden misal üçin Buhari we Muslim'de geçýär. Wa an Aişe radiyallahu anha qalet qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem min sefer ve qad satartu sahwatan li biqram fihi tamathil. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم تلون وجهه وقال يا عائشة أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة الذين يضاهون بخلق الله قالت فقطعناه فجعلنا منه وسادة أو وسادتين. عائشة رضي الله عنها diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolçuluktan geldi ve men yaşanna bir mata bilen pencereni örtündüm diye. Ve ol mataň üstünde, perdeň üstünde käbir şekiller, suratlar bardy diye. Haçan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolçuluktan gelip öýe girenne we şo perdeni görenne, üstü şekilli suratly perdeni görenne renki ütkak gitdi diye. Yani gahara gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve diye ey Aişe, kıyamet günü in agyr azap görjeklerin biri hem Allah Taala'nın yaradan zadyna meňzeş edip şuňa meňzeş zatlar ýasaýanlar diýip aýdýar. Soňra diýe ol matany söktük we onu bölüp kesişdirip ýassykdaş etdik. Bir ýa-da iki sany ýassykdaş etdik diýip aýdýar. İbn Abbas radiyallahu anhuma şuňa meňzeş surat çekýänlere ýüzlenip diýär: "Fe in kunta la budda fa'ilan fasna'iş şejara we la ruha fihi." Eger surat çekjek bolsaňam diye agaç we şuňa meňzeş ruhu bolmaýan, ýani jansyz zatlaryň suratyny çekip aýdýar. Bu da Buhari we Muslim'de geçýär. Ýene de Buhari we Muslim'de geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la tedhulul melaiketu beyten fihi kelbun we la suratun. İçinde it bolan, ýani öz ýaşaýan ýerlerine otoglarda it bolan öýe ve surat bolan öýe perişteler girmeýär diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Perişteler girmeýär diýen ulamalar rahmet perişteleri girmeýär. Magfiret dileýän insanlara magfiret dileýän perişteler girmeýär diýip düşünýärler. Emma insanyň ýaxşy we ýaman işlerini ýazýan perişteler hemişe insanlaryň ýanynda bolýar, aýrylmaýar diýýärler. Ve käbir kişiler musulman doganlar qarawasya diýip aýdýar, ýa bolmasa plan otaga men girip bilemek, bursysluk bolýan, rahatsyz bolýan diýip aýdýar. Halk içinde şuňa meňzeş zatlar eşdilýär we waswasa düşýär şeýdip şoň bir sebäbi musulman doganlar şol otagda bar bolan canly zatlaryň we heýkeller sebeplidir. Çünki perişte gelmeýär, rahmet perişteler gelmeýär, rahmet perişteleriň bolmaýan ýerine näme jinnar bolýar, şeytanlar bolýar. Şol waswasa düşüp bir otogda ýatyp bilmän, qara basyp şuňa meňzeş zatlar başyna gelmeginiň bir sebäbi şu zatlar musulman doganlar. Ýene de buňa goşmaça bellep aýtmaly, canly zadyň suraty bar ýerine namaz okumak bolmaýar, mekruhdur musulman doganlar. Hanafi mezhebiň kitaplaryna bu aýdylyp geçilýär. We aýratyn hem şunu bellep aýdasym gelýär musulman doganlar, halkymyzyň içinde bidgatçy soplar bar. Bunu biz häli şimdi derslerimizde aýdyp durus. Ay pire gol bermeli, tarikata girmeli, plan etmeli diýip näme şeýdip ýören bidgatçy soplar bar. We şol soplar halkyň içinde bir haram iş ýaýradyp ýörler. Ol hem näme öz pirleriniň suratyny asýarlar. We halka hem şonu öwredýärler, pirleriniň suratyny öýde asyrýarlar musulman doganlar. We bilmeýän adamlar hem piriň suraty diýip gowy iş edýän mekam diýip şeýdip
pirlerinin, şolaryň pirleriniň suratyny asýalar. Ay plan pir, plan şeyh diýip, ewliýa adam diýip, şol haram işdir musulman doganlar, äge bolun. Ya bolmasa pirleriniň suratyny ullukan edip hala dokap, şonu halçylary dokotturup öýüne asýalar, bir uly iş bitirýän ýaly edip. Bunu söýre musulman doganlar, egerde biriniň suraty çekilip öýe asyljak bolsady, asylmak bolýan bolsady, egerde hala dokulyp biriniň suraty öýe asyljak bolsady, sahabalaryň suratyny asardyk. Sahabalar şoňa öz döwrüne halal iş bolan bolsady, şonu ettirerdiler. Ya bolmasa mezhep imamlarymyz şoňa ruhsat berip öz döwrüne näme şonu ettirerdiler. Emma görşümüz ýalap olaryň hiç biriniň suraty ýok. Ýoksam şol döwürde halam bady, hala keşde naqşam dokulýady we edil şonuň ýalaky eli bilen suratym çekilýärdi insanlaryň, emma näme şolaryň hiç biriniň suraty ýokdur. Sebäbi bu iş haram. Öýde asmak hem bolmaýa musulman doganlar. Öňkü ümmetlerden öz pir weli hasaplayan adamlaryň suratlaryny öýe asýanlar, hristiýanlar görýäňiz häzir kunatda kiliseleriniň, serkifleriň içinde hem näme şol bir sürü şekilli zatly suratlar bardyr. Ya bolmasa İsa aleyhisselam şekillendirip surat çekýärler. Ve özüne musulman diýip görenleriň içinde bu iş giňden ýaýran, giňden ullanýan farka şigalardyr. Hazrat Ali radiyallahu anh ve Ahli Beyt Hasan Husaýnyň suratyny çekýär, şolar şeýdip öz içinde imamlaryň, Ahli Beyt imamlaryň suraty diýip näme? Şol işi giňden ullanýan şol kişilerdir, şigalardyr. Ve ondan soň özüne sünni diýip görenleriň içinde bu keseli, bu haram işi halal ýaly edip bilmeýän insanyň içine ýaýradyp gören şu bidgatçy soplardyr musulman doganlar. Şunlara äge bolun, haram işdir. Elhamdülillahi Rabbil